Yürekden sığınıp Perwerdigäre, gelin musulmanlary dilek edeliň. Ol kalbasy pagatdyr dertlere çäre. Allah'a sığınıp dilek edeliň. Yurdumyz şemişe bolsun parahat. Halkym gezsin iki dünýä rahat. Bagtly ýaşadyn her bir raýat. Ilmydama ýaşy dilek edeliň. Kılsaň dilegi köpdir ýaşydan ýaşy. Bolsun kalbymyz hem gabrymyz ýagty. Allah dileglerimiz bitirýän wagty. Bir-birige ýaşy dilek edeliň. Öňelem diýenmiş bir gojadana. Mal diýip azap berme amanat jana. Zady öýlük gerek gelmekän sana. Oňa derek ýaşy dilek edeliň. Dilek edin delil edip rahmeti. Eksilmeýär rehimliniň rahmeti. Kalba salmaň waswaslygyň mehneti. Ýaşy umytdy, ýaşy dilek edeliň. Manysy ýokdur hiç sözü uzaltmaň. Şerdem ýagtlaň yaradany unutmaň. Kim boş gaýtmaz, oňa golun uzatýan. Bul uzadyp ýaşy dilek edeliň. Gelin musulmanlar dilek edeliň.